Polisiýa maska düzgünine gözegçiligi güýçlendirýär. Türkmen häkimiýetleri koronawirus pandemiýasynyň fonuna tomsuň ortalaryna girizen maska düzgünine gözegçiligi güýçlendirýär. Aşgabatda duralgalarda we köpçülik transport serişdelerinde Maryda köpgatly ýaşaýyş jaýlarynyň arasyna we bazarlarda polisiýa işgärleri maska düzgüniniň dogry berjaý edilişine gözegçilik edýär. Bu barada Azatlyk Radiosynyň habarçylary 8 martda habar berdi. Marly habarçy polisiýa işgärleriniň maskalaryny dogry geýmedik raýatlary jerime salýanlygyny, şol bir wagtyň özünde ýol polisiýasynyň dürli sebäpleri bilen ulaw sürüjilerine jerime salmak işleriniň ýygjanmaşýanlygyny habar berýär. Olar protokol doldurmak üçin hatda howurlaryň aralaryna aýlanyp adam gözleýär diýip bir marly ýaşaýyş aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä şu günler her bir polisiýa işgäriniň bir günne onun värsany düzgün bolmany hasabat vermek talap edilýär. Ikinji bir habarçynyň maglumatlaryna görä polisiýa işgärleri Mary şäherine köpgatly ýaşaýyş jaýlarynyň arasyna ýörüýte awtobuslarda garaşyp maska düzgünini dogry berjaý etmeýän çemgelen adamy saklaýar. Polisiýanyň güýçlendirilen gözegçiligi 8 martda ýerden saat 8-de başlady. Şu gün ýerden saat 8-den başlap polisiýa işgärleri maska düzgünine gözegçiligi güýçlendirdi diýip bir welaýet ýaşaýjysy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şäheriň köpgatly jaýlarynyň polisiýa işgärleri awtobuslarda garaşyp maska düzgünini berjaý etmeýän çemgelen adamy saklady we polisiýa bölümine gidip olara jerime ýazdy. Maska sebäpli polisiýa tarapyndan saklanan raýatlaryň arasyny aýal maşgalalarda, erkek adamlarda hatda çağalarda bar. Koronawirus pandemiýasynyň arasyna Türkmen häkimiýetleri ýylyň ortalaryna ýurt boýunça maska düzgünini girdi. Şondan bäri polisiýa işgärleri bu düzgüniniň berjaý edilmegini dogry gözegçilikde saklaýar. Bu aralykda Türkmenistanyň saglyk goraýyş edaralary şu wagda çenli ýurtda resmi taýdan hasap alınan koronawirus hadisesi barada habar vermedi. Albertide habarçynyň maglumatlaryna görä häkimiýetleriň maska talaplary bilen baglykda polisiýa işgärleri Marynyň bazarlaryna da reýd geçirdi. Polisiýa tarapyndan tutulan adamlaryň aglabasy köpgatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýaşaýjylary. Şu aralykda polisiýanyň ýol gözegçiligi gurulugy 8 mart günü Maryda awtolaw hereketine de gözegçiligi güýçlendirdi. Polisiýanyň ýol gözegçiligi gurulugy ýerdenden başlap öýlen saat 2-çenli ýergiderli awtolawlary taklap türli bahanalar bilen jerime ýazdy diýip bir ulaw sürüjisi Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Häkimiýetleriň maska gözegçiligi paýtagat Aşgabatda da güýçlenýär. Mysal üçin duralgalarda we jemgyýetçilik awtobuslaryna adamlaryň ýüzertigi talaba laýyk bolmasa adamları awtobuslardan alıp galýarlar we rasiýa bilen nowatçy polisiýany çagyrýarlar diýip bir paýtagatly habarçy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Onuň sözlerine görä polisiýa tarapyndan saklanan adamlar polisiýanyň gözenekli ýörüýte awtowlawlaryna etrap polisiýa bölümlerine alınıp gidilýär. Şondan soňra polisiýa jerime we gorkutmak çärelerini görýär diýip habarçynyň gurrundaşy sözüne goşdy. Aşgabatda habarçy paýtagat polisiýasynyň maska düzgüni bilen bir hatarda umuman gözegçiligi güýçlendirýänligini habar berýär. Öňler bayramçylyk we köpçülik çäreleri dowam edýän wagty hukuk goraýjy edaralerde 10-15 gün ýokary hüşgärlik derejesi uglan edilýän bolsa, häzirki wagt ýokary hüşgärlik derejesi aýlap dowam edýär diýip bir Aşgabatly gurrun berdi. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir näçe Aşgabatly hukuk goraýjy edaralerde ýokarlandyrylýan hüşgärligi ýurtda ykdysady ýagdaýlaryň ýerwetleşmegi adı karitlarynyň her günnien ýaly gymmatlymagy bilen düşündirýänler. Polisiýanyň gullukçylary şäheriň köçelerini öýlerini örän rehimsiz we gödeg alyp barýarlar diýip paýtagatly ýaşaýjy sözüne goşdy.